Seni adam yerine koyan yoklara hiç kaçanam. Düşündün mü? E sen takoy zavallı adam şagal. Sen takoy zavallı adam alşerekeler içeride vaxtı şolara poddeşka niyetine baydak baskılamaya şo dereceye düştün o sen. Şo dereceye düştün sen. Baran yerinden şapbat dep gaýtdyň a, baran ýeriňden kowuldyň a eý sen, süplük. Halyam nime geplepsan korkakmyş, seni adam eden kim? Men geçen ýolumyň, men geçen ýolumyň üçde birini geçip gördüňmi wapşe sen? Hä? Üçde birini geçip gördüňmi? Haramzada konçennyý. Biriyem münafyk. Haly bile sizlere aýdyberjek köp zatlarym bar. Watandaşlar men iki günden bäri bar saklap oturantym özüm girin men efire sesimi çykarman dep ama sizlere aýdyberjek köp zatlarym bar. Abdullanyň aýdyberen zatlary, Alişer ekeniň aýdyberen zatlary ama olara wagt gerek. Tamam mı? Bu haramzada özüni karol dep pikir edip ýörepdi inanaslarmy? Özüni karol lider dep pikir edip ýörepdi. E süplük senden karol bolupdymy? Hä? Karol bolupdymy senden? Agzyňy palçyldadyp alyp anasyny satayım. Pezevenkden karol bolupdymy, prezident bolupdymy? Haddini bir bile. Allah aşkına.